Däwereler Pekin şäherindäki Tsenseau Tungut merkezinde Türkmenistan'ın Döwlet Medeniyet Merkezi'nin Döwlet Muzeyi'nin gymmatlyklary bolan Türkmen halkynyň milli lawatlaryň görüşleriniň kümüş şaý seplerimiziň nakaşylyk eserleriniň we beýlekleň sergisi bilen açyldy. Serginiň açylşynda türkmen bagyşlarynyň ýerini ýitirmegine aýdymlary ýanglandy. Magtymly Pragynyň sözlerine dowtaryň şirin owazy bilen salaşan ajaýyp aýdymlar sergi gatnaşan köp sanly mehmanlarda uly tesir galdyrdy. Sergiye bir daşary ýurtlaryň wekilhanalarynyň, ýokary okuw mekdeplerinden, ilmi medeni merkezlerden tanymal hünärmenler gatnaşdylar. Iki ýurdun alymlarynyň dörejlik işgärleriniň gatnaşmagyna günnoguryň beýik akyllary, türkmen halkynyň görnükli nusxaw şahyry Magtymly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygy münasibetli dörejlik duşu geçirildi. Oň dowamyna Hytaýly alymlar we bilermenler Türkmenistan hakynda türkmen halkynyň dünýä beren gymmatly mirasy, ahyltyky bedewleri, Magtymly Pragynyň edeb mirasy hakynda çykyş etdiler. Dörejlik duşuny ýaňy üçin Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna laýyklykda halkara ahyltyka atçylyk assosiasiýasynyň agzalygyna kabul edildi. Bu assosiasiýa agzalyk şahadatnamasy şol ýurdumyzda geçirilen Halkara ahyltyka atçylyk assosiasiýasynyň 14-nji mejlisiniň çäklerine hormatly prezidentimiziň gol çeken kararyna laýyklykda berildi. Meden çäräniň çäklerine Türkmenistan we Hytaý Halk Respublikasynyň medeniýet we sunat usatlarynyň konserti guruldy. Konsertde türkmeniň güneşli nurundan salam, arka dağın iyilinden salam adly edeb saly kompozisiýa tomoşaçylaryň uly gollugyna münasip boldy. Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparowanyň türkmen halkynyň milli lideri gahrman arka dağymyzyň sözlerini döredilen Pähim Paýhas ummany Magtymly Pragy adly aýdymy ýerine ýetirmegi dawara aýratyn many mazmun çaýdy. Ýergelende bellesek paýtatymyzda dokmaçylar meden merkeziniň açylmagy, medeniýet ulgamyny ösürmek boýunça türkmen halkynyň milli lideri, halk maslahatynyň başlygy, gahrman arka dağymyzyň başlanýyşlarynyň hormatly prezidentimiziň baş tutanlygyny üstünlikli durmuşa geçirilýäniň wagtdaky beýany boldy. Meden çäräniň ýokary derejede geçirilmegi türkmen medeniýetiniň usununy baý edeb mirasyny dünýä derejesinde öwrenmäge, ýaýmaga giň mümkinçilikleri döredýän gahrman arka dağymyza hormatly prezidentimiz arka dağly gahrman serdarymyza hoşallygyň öz boşly beýanyna urildi. Aýdym saatlarda dostlugyň, hoşniýetli gatnaşyklaryň Türkmenistanyň daşary syýasatynyň esasy ugry bolup durýanlygy öz boşly beýan edildi. Konsert türkmen kuş depdesiniň owazy hemem baky ýaşy türkmen Hytaý dostlugy aýdymy bilen jemlendi. Şeýlelik bilen çynmaçyna türkmen kalbynyň owazy belentden ýanglandy.